Hormatly radio dinleyijiler. Häzir ýazyjy Magtymly Müşşiwem Üzümgül atly radio ünni dinleýän. Gatnaşýarlar hem de rollary ýerine ýetirýärler. Üzümgül Türkmenistanyň halk artistkasy Täçwibi Gafurowa. Üzümgülüň ýaşlygy Türkmenistanyň halk artistkasy Jeren Işanguliýewa. Haýdar aga artist Gurban Amangelliýew, Nurly artist Anna Çarqaqabaýew, Gowhur Cennet Allaguliýewa, awtyrdan Türkmenistanyň halk artisti Aman Bayrammerdiýew. Ýaşy bir çene baranda oralayan bilen ýol ornuny awtobus duralgyna duşdy. Öz aladaty bilen gumra bolup oturan bayan taşynyň göräýme geplemede tymma orundy gurunçylyk. Salamdan soň ilkinji tanyşlyk, gurunçylyk ýöne peýdatdan başlandy. Garadogan seden şähere gitmekdimi? Orma şäher tarapy ýöne şu awtobusyň gatnaşyna derek goýýan. Men şeýere gelip turmada dogry bir sagada bolanlar. Size menden öňeripsiniz. Hawa. Menem masyna kän garaşdym. Hay, gatnary pörlenem dällerle öli. Bir ýaly garra ýal öýünden çykman otursa ýaşy. Ýöne işalada bilen çykmalam bolýarda. Dogry. Daýda näme beýle derurlyk çykdy? Hay, itimi özleýän. Ona elgitimi düşünmedim de. Wah. Men sana nähil düşündirsem kan. Onu beş agyt sözde düşündirer ýaly däl. Hey, görülmedik gün ýokdur dogan. Men gurundeşim atjandandy. Gözlerini asalym odaklary dökdi birden nazaryny maňa tarap gönüp durdy. Pesayt bilen öýde barada howlukman gurrunlar başlady. Men aslym şowadan. Obamyza akderek diýerler. Ine ferip obamyz ul däller görsen. Demir ýol duralgasy bilen garşyp diýen ýaly otyr. Aslynda şu duralgan adam akderekdämi? Howada. Bizim obamyzyň adyny göterýärdi. Näme diýjekdime? Hawa, men şowan gyýdy, şowada ötürürlüm. Bäşon öýli kiçijik owadan özüme ýürek desem tapynmam. Bedip berýän gürrüňlerim baryp ha uruşyň öňü sirasdy. Şo ýigdiň adyna Nurly diýerler. Ýetindi. Birdenem şonäge han uruşturdy. Bir günem ol maňa şeýle diýdi. Varlanma ýok ýa-ni. Kimi toy edilip ýördük. Görýän toy başa barjak däl idi. Men ýakamdan o da ýaly boldy. Aýdýanyň näme? Elimde çağırşatymma. Men uruşa gitmeli. Görýäsiňi, eli ýara tutan uruşa gidýär. Uruş bolsa buňa erte utararlar. Sen biron alyp bilýäňi. Senini demir ýolly işleýän ahry. Maňa biron bererler. Ýönül çykalyga da. Kısmatdakyny görämeli bor. Sen maňa garaşarmyň üzüm? Men sana garaşarym. Ömürme tünçe garaşarym. Ýöne men şu ýagdaýda galmagy gorkýan. Sen düşün. Sen meni mundan artyk gürletme. Sen näme diýjek bolýan? Düşünmedik bolma. Men başym modu törüňe geçip git. Şeýsen men yaman gözün daşta bolarym.
Ine şeydi biz çok galagoplu günlerde durmuş kurduk. Şu döwürdäki ýaşlaryň başyna düşen acı aýralyk meňem başyma düşdi. Toýdan soň Nurly bilen bary ýogy bir aý bile ýaşadyk. Asyl bir aýda ýetmedi. Nurly maňa göwünlik berýärdi. Bu kynçylyk, bu aýralyk diňe kimin başymyzda da. Bu wagt ulil horlyk çekýär. Düşünýämdi. Sen menden ýaňa arkaýyn bol. Indi sen men gelinçe şu öýüň, şu ojagyň hem aýaly bolmaly bolsun, hem erkek bolmaly bolsun. Horlanasın. Ýene gaýrat et. Ýolawçy ýolda ýaşy. Sagıtda aman gel. Ine şeydi ve men onu fronda uğrattım. Uruş döwrüniň agyr günleri meni özgörtdi. Men de düýnüm öýden çykman halda okaw oturan ulagyzym. Bir günüň içinde meýdanyň agyr işleri bilen öwrenşmeli boldum. Çaýnakdan agyr ýük götermedik gollarym zähmede bişişdi. Bir wada ýokuş degse-de ýuwaş hemme zat bile öwrenşdim. Üzüm bol. Sen bir yerden ýeke çykan näsiň? Wah menem ýetimdim. Baryp ýatan ýetim. Enem atam iri ýoğully. Hoşarlyk etjek dogan garnaşym bolsa ýokdy. Aslynda meniň enem atam şoba bir ýerden göçüp gelipdirler. Meniň doğulan ýerim şoba bolsa-da biz derýa boýundan göçüp gelipdir. Kakam o wagtda kän gürlemezdi. Sorasagam aýtmazdy. Ol mudama aladaldy. Nämedir bir zatdan armanlydy. Ýöne meni weli juda umut görerdi. Pakyr. Ay näme ýaşaşyňdan ýeke almaň ýeňillerligini düşünýän ýa. Onda da naçar halyň. Meniň dul dewşir goňşyma Haydar ağa diýerdiler. Gatyňa da adamdy. Meni edil öz çagasy ýaly mehriban görerdi. Onuň frondagdan ogly bardy. Ine bir günem şondan acı habar geldi. Meniň gapyma gelip onuň naýynjar halda ýüzüme seredip oturany häli häzirem men gödüňümde. Yüreklerde targalman erkeğim, däçe mertlige salçak bolsam bolanok. Onuň bu sözleri men bagyryma ot bolup basyrly. Onuň sessiz hem göz ýaşsız ağlaýanlygyny ýüregim syzyp durdy. Bu acı habaryň üstesine onuň durmuşy hem agyrdy. Aýaly ýokdy. Bir topar çülpe çağalary bardy. Eklemeli. Başyny aman saklamaly. Hiç kimge bunu öwürlük dälir weli. Men onuň hasam ýaman. Eklen saradasyň sesine de oglumyň acı habary meni çökerdi. Biler ýaly habaryň yalan çykýanymaz ýaly Haydar ağa. Belki yalandyr. Hey, ne bileyin. Belki yalan bolsun. Ondan kıyamet günü goňşudan ipdirler. Arkalaşar. Men eklenç ýagdaýym sizinkiden elhal tapanmaly demmelişir Haydar ağa. Taňry ýalkasyny ýedim.
Biz iki goňşy juda arkalaşykly ýaşaýardyk. Men ýalňyz naçara Haydar ağa gözguluk bolup howasarlyk edýärdi. Ýa-da adamlaryň ýaman gözünden meni goraýardy. Menem başardygymdan oňunyk çağalaryna hemaýet edýärdim. Çörek paýym bölüşýärdim. Günlerimiz ağır hem hayal aylanýardy. Ene bir günem Haydar ağa ir bilen gapymna peýda boldy. Ol ýaýdanyp durdy. Ol maňa bir zat aýtjak bolýardy. Kıyınlık bilen ýudunny. Gel Haydar ağa. Geri ver. Men agydym saňa nädip aýtjagym bilemok. Mene göçäsem diýe. Nere? Derýa boýuna. Her zat bolsa o ýerde eklen çagdaý elhal. O ýerde çağalara da etmäge iş tapyrar. Ine görýärsiňi. Bu ýerde çağalan oňurajyk işem ýok. Bizim bu küçücük obamız mallarçylyk bolansoň çağalara da güýmenje tapylanok. Derýa boý ekrançylyk. Çağalar ekinlikini ýynaşmaga kömek ederler. Orokdan soň boşa çöplerler. Gara yer aly, ýurt aly diýenlerde. Endi men bu zatlara yüregim nähil çydarka. Men seni öz atamdan gaýra göremokdum. Men ýene bir agyr aýralyga düz gelmeli boljak-da. Şular ýaly agyr günne derdim bölüşýän mehriban goňşym marka. Men töwerekden arkaýyndym. Endi men näme işlerim Haydar ağa? Döwür agyr bolanyny adama akly üretmäge, maslahat bermäge ýüregini bilmeli eken. Ýöne bir zat aýyp biljek. Senim bizim bilen gidiver. Näme bolsak bile bolary. Yok. Başarman. Senin bilen göçüp gitsem günümün erwet bolmajagyny düşünýän. Ýöne men Nurlyň şu ýerde, şu işikde front uğratdım. Onu hut şu ýerde de karşılasım gelýär. Eýemden ýergin gözüm ýolunda. Ondan Haydar ağa, men başga bir ýerde yerläbem bilerini öýdüm. Ýan gaýdanymda adama akly öğretmäge ýagdaýym ýok. Ertirki günümizin nähil boljakdygyny bilemok. Ýöne bu agyr masalany ekin tikinlik aşly suwly ýere gitmesem gaty erwet horlanjakdyklaryna gözüm ýetip dur. Bu da aýdakdasyn. Inne açlykdan ölýän adamlaram bar. Kısmattan gaçyp tuturup bolmazdy. Ýöne delilik hereket etmeli. Düşünýänli. Men ýagdaýym bir başga. Men bir ýalňyz naçar, özümim aýaladım. Başym dik bolsa işten, zähmetden gaça dururny öýdemok. Men özümi näçe mertdireýsemem, ýaňky sözleri zordan aýtdym. Şu wagtlar men gaty erwet tolgunýardym. Haydar ağa maňa gögünlik berjek bolýardy. İlle onu da adamlar känler gyzym. Biz gitsek ýene bir sana goňşy bolar. Öwrenşersiňiz. Arkalaşarsyňyz. Belki şeýle bolsun. Haydar ağa, men senden bir towukam bar. Aýt gyzym, aýt. Men şol towukkamyň bitjegine gaty bir ynanmam ýok. Belki bitireýdim de. Körpegiň öwürjany men ýanymda goýup git. Men oňa hem ata hem ene bolaryn. Iýmedigmi iýdirerin, giýmedigmi giýdirerin. Sen şu diýen zatlaryny etjekdiňe men inanýan. Özüm aňyrýan bilen inanýan.
Yönü beýle söwdäni men edip bilmerin malam. Sebebi onu men yüregim bolmaz. Men baran yerimde yerläp bilme. Şunýam. Ýatlar durar. Özüm erkek adamym bolsam, jytda hamraktyryn. Ýok, bolmaz. Men onuň bilen gaty öwrenşäýipdirin. Ba aýraçylyk gowher kimiden hiç birimizde de ýeňil düşmedi. Men gynanarym. Gowherjan menden beter gynanar. Owo aýdýanyň dogry. Ýöni edip biljek aracym ýok. Şunaýdyk. Odalan men bir yaral yüregim bölük boldy. Inni bir bölükleme. Bağışla. Bağışla. Başarmajak zatyma boýlanmaýyn. Ine şeydigim olur göçüp gittiler. Men bolsa ýalňyz naçar halyma ýekedim galyberdim. Ýoksa diýen sen gowher diýip bir gyjadyň adyny tutduğunda o barada görünmermediňle. Wah, menim şol gowher diýänim meniň gözläp beren ýitigim-de. Häzir men saňa hemmesini düşündireýin. Diňle. Bir gedek garaňky düşen soň ýan işden gelip çay nahar edneýin diýip oturdum. Şo gün işleýänler üçin berilýän çörek paýyma alyp geldim. Meninni 3 ýyl bäri adamyma derek demir ýolda işleýärdim. Demir ýolçular üçin berilýän çörek bolsa otly bile gelip hekdede bir gedek paýlanýardy. Şoň çinem onu taşytly tutup inniki hepdäde yeter ýaly aýamaldy. Öz işim, öz pikrim bilen gumradym. Birdenem kapysy kırt etdi. Tefennim. Kim bar o ýerde? Men, Sen kim? Sana näme gerek? men gowher. Oy, Gowherjan, bilgenmi? Gel gelik, işigiň üstünde durma. Gel gyýdym. Sen meni korkurdun. Dogrymy aýtsam janyňyň, men şoňa terbet gorkdum. Karşymda işigiň üstünde duran kiçik gowherdi. Komşymyz Haydar agaň iň körpeje gyýdy gowherdi. Onu şo wagtlar ısgyn midar ýokdy. Ol arkasyny gapyň föýesine diýrep aşağı oturdy. Men ol çaşyp ýykylandyrypdym. Çağanyň ýüzüniň rengi agaryp, horgun bedeni azyjyk sandyrýardy. Wah balam. Men hemmesini düşünýän. Seni aşlyk horlýar. Gel. Otur. Men sana bir zatçyk bereyim. Şey diýdim de onu töre geçirdim. Ona bir diýişlem çörek berdim. Bir gysym pişmiş bilen bir käse ýyljak çay uzatdym. Men bir agdam görülemän ýöne oň ýüzüne seredip oturdum. Özümi ýatdan çykardym. Birdenem uykudan açylan ýaly bolup ona sowal berdim. Gowherjan, kakam öýdemi? Ol entegeme ýögilen okmy? Wah, o näme bolýar? Ol bu wagtlary öýe ýygynanmaly ahry. Ondan sanjy salym men onu durolgoda gördüm. Çörek paýmy bile jallyk.
O yönülüge he. Köpeklenmeliler. Gögercan kıydım. Sen kıymıllamadı otur. Çıkıp öte etmegin. Men häzir kakyn tapıp geleyim. Men şey deyip kapa yöneldim. Edil şu wagtym Haydar ağa geleydi. Eli boşdy. Yüzü aladaldy. Vah. Kıydım. Ehli dadım alırdım. Näme? O nähili? Şeyledi. Näme bolurny bilip bilmedim. Alandatlarımı yağlığı dup yerde koydum. Başım aylan duran soň ağız salyp çommaly oturdum. Özümü türsüdüm. Alandatlarımı götürüp öýe gaýdaýyn diýdim. Seresem edilýäni yer hopan ýaly. Alandatlarym ýerine ýok. Kimden görüp kime näme diýjegimi biler ýaly bolmady. Bütün maşgalamyň bir hepdelik ağzını elimden alırdım bana. Enin näme işler, nämedir? Üýme barmagy, ayağıma mädilen ok. Düşünýän. Günü gelen ajaldan başga zadyň bir alajy bolýandyr Haydar ağa. Häzirlikçe men öýümdäki zatlardan ekitdi. Çağaçyklaňyna harla. Ölmedige ertirem gelir. Sen özüň näili mudar etjek ahyry. Sen ağaç suwsuz işe yaramardyň ahyry gyýdym. Meni gaýgatma Haydar ağa. Daýdan maňa bir put jogan uny bilen 1 kilo kişmiş bereýin diýipdi. Barmyzdan bile ýalaşar. Oňam Haydar ağa, sen göwür maňa ber. O maňa ömürdi bolar. Yekelik Hudaýa ýaxşy diýipdirler. Göçüp gidýän çak. Ýanynda bolsa bolsun. Ýöne Ene canlygan şeýdigim ol maňa kesgitli bir zat aýdyp bilmedi. Menem ýan jap durmadym. Şondan soň geçdi bir hepde geçenlerde. Haydar ağa göçmek baradaky gurruny çındırgatdy. Bir öýüň adam ýaly bolup agzy bir ýaşaşyp ýören goňşyndan aýrylmak maňa gaty ýokuş dedi. İyle görünmän oturup ýeködüm ağladım. Haydar ağa meniň bir hepde odalkadyny gurrumda dolanyp geldi. Kıydım. Elim bul. Men bu ayrıçlygyň sana ýeňilişmeýändigine düşünýän. Göwher sen ýanymda goýup gitsemem, ikiňizde de behbetli boljagyny da aklym ýetýär. Ýöne, enesiz ýetim çaga öz ýanymda bolsa ýaşy bolar. Ene şeýdigim Haydar ağa göçüp gitdi. Men ýeketirdim. Allah diýersiň bütün bir oba ýerinden üýtgen ýaly bolaýdy. Oňat goňşydan aýry düşmegiň nähili agyrdygyny men özüm bile görüp, ödeginim bile çekdim. Her gece dünýäli göwherçik men düýşmek girdi. Ýalymda men onuň bilen gürleşdim. Şular ýaly gaýgyly hem agyr düýüşden soň men wagty bile özüm dürtäp bilmedim. Göçüp giden goňşymdan bolsa hat habar ýok. Özüm mul gurruna diýen berdi. Odakdan görünen awtobus ikimiziň hem ündümde özüne çökdi. Men elimi alyp maşyn taklamak üçin ýola çykdym. Özüm bilen oturan ýerinden gowdum. Taklap bilseň taklap gerdogyn. Ýoksa biz ikimiz uzakly günimizi şu ýerde oturup geçirmeli bolayjak. Wagt taklap bilsen taklajaklar. Geçen maşyn ağlaryndan dolar. Ýolumyzy partna uma kötýär ol ýolu süýende ondan hem köp. Wah artyp almış, bu da durmakda. Han käýin muýan. Ay behret bolsun.
Belki bir tanışylyş geçer. Ýolda galadymyz ýokla. Ýeronun Haydar ağa göçüp gidenden soň ýanyna täze goňş göçüp geldimi? Yok, gelmedi. Ýöne men sana täsin bir zady gördüm berer. Ene bir günem hemişe hyýaly öýe ýatap gelýärdim. Ýolum demir ýol duragynyň üstünden geçýärdi. Ýolagçy otlusy ýap-ýaňça uğratdy. Dedim duralgamyz, gijicik bolan soň bir ýerde minip düşýän adam juda az bolýardy. Birdenem nowatçynyň jaýynyň düýbüne diýwara kysmylçyrap oturan gyýjady gözüm düşdi. Onun egnindäki özüne has uly bolup görünýän ýalaňat dony ýyrtykdy. Howa bolsa sowukdy, hem şemally. Birdenem şemal gaçşykly ýagşy ýagyp başlady. Gyýdyň egnindäki ýalaňat donyň oňa çigit ýalçygan peýda ýokdy. Ölmüzük boldy çağaçyk. Men onu göwherdir öýtdim. Ilk akşamyň ala garaňgysynda onuň ýüzüni saýgaryp bilmesem-de meniň hyýalymdaky bar pikirim göwherdi. Men onu gujakladym. Sowuk şemaldan, ýagyşdan penaladym. Göwherjan, Men üşüýän. gideli. Göwherjan, öýe gideli. Men sana ýylçajyk pejim maşynyna gylynjyk çay berer. Garwanar. Gideli gyýdym. Men berýän sansy suwalyma bu gyýjaz ýek adam jogap gaýtarmaýardy. Ýöne her näme-de bolsa men onu göwhere meňdetdim. Bütün ýüregim, ähli inancym onu göwher diýip kabul etdi. Men onu öýe getirdim. Çyranyň ýagtysyna ýaňadandan fiýinledim. Ol öňkü göwher däldi. Ýöne şoňa gaty meňdeşdi. Men hayran kaldım. Ihlasyma göre Allahjan muny maňa ýetiräýipdir diýdim. Doğrudanam bu gyýjad göwhere gaty meňdeşdi. Etil bir almany iki bölen ýaly meňdeşdi. Gyýjadyň ady her näme bolaýanlygynda da meniň oňa göwher diýip at takadym geldi. Sen men gyýdym bolarsyň, bolýarmy? Adyňa da göwher diýjek. Bolýar. Sen bir ýerlere nädip düşdüň? Otly bilenmi? Howa. Haneçe? Ejem ýok. Ondan kakam. Bilemok. Göwherjan. Bir azajyk geledim gyýdym. Ana ne? Suwum geldi. Gel men seni suwa düşüreyim. Gel balam. Keçiň maşynynda ýelinip atkem garbanamyzdan soň men täze tapynan göwherimi ýuwunardym. Başardygymdan täze giyinirdim. Gyýjak ýady götür. Dertenike amazgandy da uklady. Şondan soň men onuň keşfini täzeden fiýinledim. Gen galaýmaly, ýüz keşfi, boýy sigiraty, ancak göwherdi. Hatta onuň towurlanyp duran gulpajyklarym göwheri ýatladyp durdy. Süýji okudymyrlap ýatan göwheriň çep ýanagyna peşordan iýdi bar ekeni. Iki göwheriň bar tapawudy şodi. Şo ýyllarda öz barynyň çağalar öýlerine internetde tapşyrýan adamlar bolardy. Sen ol ilim garamatyny başyna çeker. Sen beýat ediň töwekkellikmi ýa-da edermenlik? Şolaryň hiç birinde. Ol ykbalyňa taýyllyk, ýüregiň erkine boýunmalyk. Bu zatlar Venan ýüreginiň durumsuzlygy diýjek bolýarmy?
Bilmedim de, yöne men şowap başga hile bolup biljek däl. Ene olsa, men hemişeki endüme wara gaty iroy. Göwher buat bir gün suwurup guklap ýatyrdy. Daşyndan teredeňde ol ünji aladasyz ýatan ýary bolsa-da, ol aram-aram tüsgenýärdi. Dodaklary kemşerýärdi. Onu uykudan oýurmagy meniň boğnum ısmady. Şoň üçin ýöküdüm çalak-çulak garganyň. Göwherim turan wagty öýdi iýip içerler diýen niýet bilen saçagyň üstüne onuň erterlik naharyny taýýarlap goýdum. Awal ukudan turan soň birden turup gidiberekmedimi? O da ýadyma düşdi. Men onuň bilen tek oňly öwrençmendimin. Birden turagdy, Allah warralary gidibersene gorka diýip howatyrlanyp. İşe barsamam bardım oli. Näme alyp näme goýýanymy bilmedim. Howlukmaç öýe gaýtdym. Meniň iki gözüm kapyda-dy. Kapynyň açyk duranlygyny görüp, ýüregim hasam tolgundy. Göwhere. Sen nerede gyýdym? Wahy, o paýyrçyk gidäýdim-ki. Wah, men özümi öldürmeli. Göwher. Göwher. Körsep öýe girdim. Hiç kim ýok. Iýbe üçin taçagyň üstüne goýup giden zatlarym edil öňkülüp ýaly. Göwherine elinem degirmändir. Wah, beýtjegi bilen bolsam, men onu özüm bilen alyp giderdim-de. Şeýdip ondanam diýen aýdyňmy? Iýdin diňle. Ýüregim howlap ýene gapalgydym. Birden gapaçyldy. Göwherin horja inçejik eljagazlary görünýär. Guçakladım. Wah, nire gittin ahiri? Sen şol aş suwsuz gelip ýörşüňmi? Saçakdagy naharymy aýmansyň? O sen paýyň dännämi? Onuň bu sözüne meniň boğazym doldy. Göwherin bolşuna, onuň bu zatlary uladam ýaly akıl ýetirşine men hayran kaldım. Ýeriň zadyny el tutmagy onuň milt edip bilmeýişi ýeňalna söz edýärdi. Yaron bu sen göwherine eýçkan, onu iýdäp gelen adam bolmadymy? Ýok, hiç kim inlemedi. Aýjagyny öýünden hiç de adam bilmedim. Ýöne haçanam bolsa kimdir biriniň bu naşyjak ýa eýe çykjagyndan gorkýardym. Oruş horluk sowulup çağı uladam bolup ýetişen soň onuň howatlar çykýanlar gitmenäni. Aýlar agyr aýlanyp günler haýal geçýärdi. Ine bir günem göçüp giden goňşymyz Haydar ağa mehmançylyga gelýärdi. Şo gün meniň üçin toy bayramçylyga döndü. Gül param burun oturanmysyňyz? Gelýärdim. Haydar ağa. Seni görmäge ýerite geldim buýdum. Hat gabar edip durmadym-da özüm ýerite geldim. Oy, bolaydy. Ine 500 kilo däne durem getirdim. Her zat der ya vay el hal. Birden göresim geldi de gaýdy berdim buýdum. Giderniýsen men seni öz ýanymyza göçürip äkidip biljek. Yok, yok. Taňryýal kadyn. Men sizden o dünýe razy. Men nurly gelýänçe oň ojagyny taklaýyn. Hor ölsemem, zar ölsemem, şojak biljek. Men sen şeýle diýjeňi aňýadym mıydym? Sana dälimäge hetdim ýokdur. Ojagyny ihrasyň bolany gatgylsa. İnşallah ýaşy günlerem görersiňiz. Ýoksa da men göwürmemen diýip duran bu jagarçaga näme? Men asyl ilk görümde muny özümiň gün käzip durun. Gaty
Olsa mende şeken. Bunu bana Allah yetirdi Haydar ağa. Allah canlıya iyiletmeyecek bolsa bir alacını tapyar eken. Haydar ağa göçüpden soň ähli başymdan geçen ähli wakalary ona gurrun berdim. Oňartmyydym. Yetimlere göz gulak bolup olara howsarlyk etmeň sogaby gaty buludur. Adam pahyryň nämeden ýalkanjagy belli däl. Ýöne men sana bir maslahat bereyim. O ne hili maslahat? Sen muny gyzlyk alan bolsaň, haýır etmede öz adyňa geçir. Onsoň bu howsar. Oku? Hawa. Beş öyle ovamızda mektep barmı näme? Şäheri ber. Internat bar. Bıçağını okusuz koymağın. Vay. Men onnamın bilenem ayrılışmalı olacak da. Hani tek uruş vurup otursun. Uruşun mudağa çekmez. Bu nerte kurtarar. Sağlık bolsa uruştan aman kalınlar, kaydıp gelerler. Sen nurluyunam geler. Gayret et. Yöne böyle bıçağını okusuz kaldıraymağın. Haydar ağa garadı bir zat ağayan eken. Uruş baham kutardı. Uruştan aman galanlar öylerine dolanıp geldi. Nurlu öyle gelmedi. Ona derek 2 barmak hat geldi. Şu hatta olsa ağır söveşten soň Nurlyny dereksiz yitirdirler. Bu diýeri aýraçylyk meniň bilim mükdi dogan. Ýöne geli. Özüm şonuň ýoluna. Her gedek otly geleni ılgap çykýan. Har beşikli bir adam düşäýse, özüm kümkä diýip ýüregim tesginýär. Aldanýan, ağlayan, dereksiz iten bolsa, bir yerlerde bardır. Bir gün geler diýen. Özüm gül kıymacının oğulcunu gözüne getirdi. Men o pikirini bileýinden net bilen onu sowal berdim. Yer ondan ken ol ýankyja gyýjagda okup aldyňmy? Oň akbaly nähili boldy? Okup aldım. Ýöne olam men bu gara bagtym üçin özüme dert boldy. Uruşdan soň ony Aşgabatda akdyp internada ýerleşdirdim. Aşgabat ayak getirdi, käte özüm barıp gelerdim. Käte Gowherjan gelip giderdi. Duşur durardyk. Şol duşuşyklar bizim üçin toý bayramdy, hezillikdi. Men gözlerimi adamymyň ýoluna dikip, günlerimi gaýgy hasret bilen geçiremdi. Gowherjan maňa teselli berýärdi. Inni meniň bar goňjum, bar umydym Gowherdi. Ýöne doğan bu çökön maňlaya ala çykdy. Odal ölçegli berilen bagty eliň bilen alyp bolanok. 48'de Gowherjany ýitirdim. Düşünmedim. Oňa näme boldy? Yer titredi. Aşgabatda yer titredi. Gowherjanam diýeri ýitenleriň biri boldy. Kesegin aşağına kalınların arasında yok diýdiler. Gyýdymdan derek biljek bolup köp ılgadım. Netije bolmady. Görüp durursun. Ýyllar geçip barýar. Saçym ağırıp yüzlerime ýygyrt düşdi. Elime hasa aldım. Adım üzüm gülece boldy. Men özümiň şol ýitgilerimi häli häzirem gözläp ýörndoň. Ýol ornuna tötenlikde sataşan bu täsin aýalyň agyr hem aladaly urumlary meni erkine goýmady. Men bir hili donk kaldym. Üzümül asalyma oturup özüm durup etdi. Ýene uruma başlady.
Men sana yine bir wakan gurrun bereyin. Dinleseň. Edil erse kıyattır. Bir gedek durulga bardım. Keçenne garyndaşlaryma görme görşe gitmek üçin. Otla garaşyp durdum. Olay beýle ýanymda duran iki tane aýal adama o diýen ünsem bermedim. Birdenem olaryň biri ýüzüme ýeti seretdi de birdenem iki golun gerip meni garsa kucaklady. Ece, üzmüleci, bu sen mi? Vay balam. Sen kim? Men seni tanamadım-la. Men Gowhur. Haýsy Gowhur? Men Haydaryň ýeri goňşy bolup oturdy-ga. Men siziň öýüňizde de ýaşadym. Ýadyňa düşenokmy näme? Onsoň biz derýa boýuna göçüp gitdik. Ýadymda. Hemmesi ýadymda. Ben häzir alçyratym balam. Gat alçyratym. Ýaňy öýüňizde de bardym, tapmadym. Ine tapdym. Benim sen tapdym Gowhurjan. Men ýene bir Gowhurum bolmaly. Olam edil sen öýüň ýaly. Ýene on çep ýanagyny peşahordan ýydy bolmaly. Men onu ýerranynda ýitirdim. Diýeri ýitirdim. Vay Ece, mena hiç zady düşünýän näler. O näil Gowhur? Kim ol? Wah Gowhurjan. Meni innep ýürüýte gelen bolsaň, ýür, öýe gideli. Bu zatlar ýol üstüniň gurrumy däl balam. Men sana ýeriň giýinine ähli başymdan geçirenden mi gurrun bereýin? Enne garradım da onu. Yönemen käte demir ýol durulgasyna çykýan. Şonda men özümiň ýaşlyk ýyllarymda ýitiren iki tane mehribanymy innep, olaryň ýoluny seretmek üçin çykýan. İnsanyň isli arzuwy, umydy ýaly gudratly da bolmaz eken. Adamymyň uzaklarda ýa diýilerde galan bolmagy ahmak. Ýöne men gyýdymyň, çep ýaňygy peşawardaly, Gowhur atly gyýdymyň. Şu töwereklerde öz aramyzda dolanan. Geden oturan ýerlerinde sen adamlary tapşyrdyň. Akdere owasyny üdüm gulatly garraýal ýaşaýar. Ol Gowhur atly gyýdyny gözleýärdi. Çep ýaňyny peşawardanyň ýygy bolmaly. 50 ýyl bäri günni gözi ýollady janogam. Hormatly dinleýijiler, siz ýazyjy Magtymul Myşyýewiň Üzümgül atly radio ýünni dinlediňiz. Gatnaşdylar hemde rollary ýerine ýetirdiler. Üzümgül Türkmenistanyň halk artistkasy Täçweýi Gafurowa. Üzümgülüň ýaşlygy Türkmenistanyň halk artistkasy Jeren Işanguliýewa. Haýdar ağa artist Gurban Amangeldiýew, nurly artist Arnaçar Kakabaýew. Gowhur Cennet Allaguliýewa. Awtordyn Türkmenistanyň halk artisti Aman Bayrammerdiýew. Radio ýüni oýun rejissor Gurban Amangeldiýew. Redaktory Köşök Allah Nazarow. Radio oýun 1996-njy ýylyň iýul aýynda mehanika ýadgar geçirildi.